Dördünji jelese Ismail ahun Subhanyň jawabiýesinden bu gezekde mowzugymyz musulman doganlarym şu ýarmezany düýp türşeginden nefý edip, inkar edip aýyrmalydanmy ýa ýok şuny resmi türkmen diýipdi şuny eslah etmelidemi? Owal başdan ahun agaň öz aýdan gürrüňini goý. Ta musulman doganlarym bu musulman doganymyzyň istidlalyny düşünsinler soram men açyklamasyna baraýyn gyzabatda siz musulman doganlarym bilen. Bardy geldi Hawa mähreme namährem gaty bolýan bolsa Abdyllajan bally bir muga bir emel iştibah enjam berilse sen şo iştiba taýyn dogurla hiç mogol emeliň özüni nefi etme şumat bir adam gelakada bedune wuzu tawaf etse sen aýt eý palany sen bedune wuzu tawaf etmegiň iştiba diý tawafa iştiba diýme Biz hem barahym öz mähellämizde Akgalada göremizde hala zenanalarow erk adamlar gatyşýan ýeriň gürrüňi ýok. Inäleke musulman doganymyzyň aýtýan gürrüňini eşitdiňiz ki, bardy-geldi mährem nahram gaty bolýan-da bolsa, Abdyllajan Bally bir muga bir amal yştyba enjam berilse, sen şu yştyba taýyn dogrulamaly. Näme diýjek bolýar, ýagny şoňkeşçe bir Türkmen iliň arasynda bir orf bolupdy barahyn türkmen däbi bolup galygly, gara şu türkmen däbi-de öz jaýynda saklamaklyk gerek we şony barahyn küllen etmelidä, fakat şoň egri ýerlerini dogrulap, hulasa şu türkmen däbi saklamalydan diýip, şuny düşündirjek bolýar musulman dogan. Owal başdan awede. Musulman dogan gabatdan gulak asyň. Gyzabat siz bilen. Bolmaly zada bolugly, ahun banahan yhtilaf şuly. Bolmaly zatlar şudy ki biz oturyşyp özümiz hal etmelidik bu gürrüňleri. Siz milletiň agzyna gulagyny eşitdirmelidik bu gürrüňleri. Mundaki gynansakda bular oturyşmana teýýar däl. 1001 däne bahana tapýarlar oturyşma bolanda. Ýalta gyz arpa çörek bahana diýerler bi. O gürrüň indi dursun, esli gürrüňe baraýyn çünki kän wagtym ýok. Gulak as musulman dogan göze. Ehli sünnetde bir kaide bar. Oňa ehwenüş-şerreýn diýýär. Iki däne şer bolup durka, şuň haýsy ýeňilräk şer bolsa şony tutulýan ýeri bar. Bu-da bir kaýda özi. Sedden lizzeraýa diýilýär. Bir zadyň yzy telekä barjak bolsa, şuny awaldan barahan jort kesilip-de barahym, şony kesilmek bar. Zälike mimma ýu'lemu we ýuktemu we la ýufta bihi. Bilinýän zatlar bar, etseň edamaly, emma şu etseň edamala ejaza berseň, Şuň yzy telekä barjak diýip ulamalar sen hiç kime fetwa bermeli, aýtmaly däl şu kitapdaky zat diýip-de bar hem ulamalaryň basyr-basyr edip goýan zatlary bar. O näme şeýle? Çonki nagadar zatlar bar, şol şerigat taýdan gonjaýşy bolup durka, şerigatyň dessury bolup durka, şoň yzy telekä barjak diýip, şony biziň fukahalarymyz küllen şuny etmeli däl diýip goýupdyrlar. Ez jumla we Kuran ýedi däne lehje bilen inipdir diýip. Şu ýedi däne lehje Pygamber aleyhisselam öz wagtynda, Siddigiň wagtynda, Farugyň wagtynda, Hazreti Osmanyň hylafynyň awal wagtynda barmyş şu zatlar. Emma soňram görüpdirler, şu täze musulman bolanlar şu gürrüň kän aňlamany, ol bir lehje bilen okaýar, bu bir lehje bilen okaýar. Bular bir-birine kän düşünişmäni, bir-birine kafir diýmän durşupdyrlar. Şo taýdan Hazreti Osman razyýallahu anh wagtynda, şo pygamberiň wagtyndaky bar zady, Hazreti Ebu Bekriň wagtyndaky bar zady, Hazreti Omaryň wagtyndaky bar zady, dogry Pygamber Hudaýyň özi Unzilel Kuranu ala seb'i ahruf, Kuran maňa ýedi lehje bilen indi diýen Kuran kefi täýit bola-bola şyň yzy telekä barjak diýip, şony aýrypdyrlar, ýekeje Kureýşiň diline barahym şu Kuran barahym näme etdirler, okymaly edip goýupdyrlar. Şu wagtda bir tahassusy suratynda belli-belli adam bilamasa, umumy ummatyň içinde şeýle bir zat am bolugly. Sen musulmandygyň hesap et özi. Pygambaryň kefi täýit bolupdyr. Özi aýdypdyr. Siddik Farugyň wagtynda barmyşdyk. Şerigatda bar zadyň yzy telekä barjak diýip, şony küllen ýok edip goýulýan bolsa, biziň ýarym-ýadan türkmenimiziň içinde mefasyt bolanda, şerigat höküm mebnasy bilen şi türkmeniň däbi diýip şuny saklamaklyk gerekmi? Ýa ýok, şuny küllen musulmandan aýyrmaklyk gerek. Dykgat et özi. Şerigatda bar zadyň yzy telekä barjak diýip, şony aýrypdyrlar. Emma sen indi türkmen ilindäki bar zat diýip şuň il telekä barjak diýip musulman dogan sen şuny aýyrmaly däl diýip aýtjak bolýarsyň. Sen şunyň çarçuw we mezhep ähli sünnet we jemaata küllen ters musulman dogan. Ondan soran döwede Kuran bagyşla mezhep bir mezhebe durmaklyk Pygamber sallallahu wagtynda Hazreti Imam Azam wagtynda şu Ebu Islamda ýokmuş şu zatlar. Her kim her kimden sorasa sorap bererlermiş. Emma soram ettibaýy hebes hawa hebes boldy. Adamlar hahyşatlaryň ýüzüne düşýär diýip Her kim bir mezhepde durmaklygy wajyp edip durdy. Biz göze wagty bir zady ki ejazaty barmyşdyk aňyrda. Ejazaty bolup duran zadyň yzy telekä barjak diýip, şoň öwüne geçipdi barahym, şo bir mezhepde durmaklyk wajyp diýilýän bolsa, türkmen iliň arasynda bir däne haýsy bir resm döräpdir, şuň içine nägadar teleke zatlar goşulyşyp duran bolsa, gelip şu resmi şerigat taýdan biz barahym düýpdir şönden aýyrmaklygymyz gerekmi? Ýa ýok şuny eslah etmekligimiz gerek musulman dogan. Eger eslah edip bolýan bolsa, Biziň geçen fukahalarymyz şo zatlary islah edip boljak däl, muny düşündirip boljak däl, muny awama düşündirip boljak däl diýip-de, şuny barahym şol fesadyň öňüne geçip, seddel-lezzeraýa, şoň barahym öňüne geçipdirler. Sadarak mysal bereýin öňe-de. Zenanaň jemaat namaza gelmekligi Pygamber Hudaýsandan ençeme ahadys bar. Ki siz Allah Taalanyň La temna'u ima Allahi minel mesajid. Allah Taalanyň kenizlerini zenanalara Diýilýär. Zenanalary metjitden gaýtarmaň diýipdir pygamberimiz. Nägadar ahadys bar şuň hakynda. Pygamber Hudaýa öz wagtynda barmyşdyk, Siddigiň wagtynda barmyşdyk. Toram sahabalar şu zenanalaryň ýagdaýy üýtgäpdir diýýär. Zenanalar öňki zenanalar däl diýýärni. Öňki takwa ýok diýýär. Näme ederis ha näme ederis, näme ederis ha näme ederis. Ýol oýnapdyr zenana alyp galmaklyga diýýär. Hem çynaniki Hanefi mezhepde-de musulman dogan şu dogratynda küllen heleý jematyň mesjide gelmekligini Mekruh tährimi diýip tamam biziň gadymy kitaplarymyzda şuny ýazyp goýupdyrlar. Indi sen dykgat et-de, Pygamber Hudaý saňa öz dessur beren zady, heleýleri gaýtarma diýen zady, şulap şerigatyň dogry höküm bolup duran zady, şuň yzy telekä barjak diýip, şuny dogrulamaly, şuny yslah etmeli, munbarahym ýalňyş ýerini dogrulamaly, äsli nefý etmeli-dä diýip biziň fukahalarymyz nazar bermäpdirler. Belki şuny düýpdürşeginden mekruh tährimi, zenana jamatyň, zenanaň gelip jamaat etmekligi haramyň hökmünde goýupdyr musulman dogan. Musulman dogan Ysmaýyl ahun Sopany, Aý sen şu gürrüňi sen öz mebnaň bilen türkmeniň orfy barahym bir zat diýip sen otada Abdylla ahun Merdaniýe barahym şeýle şeýle bar-da gelde mährem namärem gatyşýan-da bolsa Abdylla jan bally wagty bir amal yştyba enjam berse şu şu yştyba amaly dogrulamaly diýipdi barahym sen şu türkmen iliň arasyndaky bir Resmi türkmeniňki nagadar hamma hasyşyna goşulygly sen şuny dogurlamaklygy barada hem alada etmelimi ýa şu gadymy fukahalarymyzyň barada hem aýdan zadyna görä şuny aýyrmaklygy alada etmeli musulman dogan. Dykgat et öde wagty pygambaryň mesjide gelip duran zenanlary sünnet bolup duran zat emma şu sünnet bolup duran zatçyň yzy bir terki farz terki farza boljak bolupdy harama eltjek bolupdy Hejaby zir sual saljak bolupdy, haýany zir sual saljak bolupdy, namysy zir sual saljak bolupdy, şerigat depelenjek bolupdy. Şu şerigatyň, pygamberiň dogry aýdan zadynyň özüniň öňüne geçilýän bolsa, sen gelip bu günki gün mara hem türkmen iliň mara ýarym-ýadanyň hakynda in hem içinde mefaset bar, sen gelip-de bar ştada şu bir adaty gowmyýa gelip ýabyşmaklygyň musulman dogan şunda näme mana bar? Aý şeýle bir zat dogry bolup başar musulman dogan. Dykgat et, öwürläp-öwürläp aýtýan. Amaly şerigatda enjam bermekligine höküm bar. Etmeli diýip goýupdyrlar. Şu etmeli diýip goýlan zadyň e telekä barjak diýip-de barahym. Şuny etmeli diýip goýupdyrlar. Aýa ýarymeden etmeklige öz aýdyşyň ýalak farz-da dä, wajyp-da dä, sünnet-de dä, mustahap dä bolýan bolsa, musulman dogan, Ismail ahun Zubany, şuny aýa biz etmeklige we şuny dogrulamyklyga biz mesulmy? Ýa ýok, aýyrmaklyga mesulmy? Wagty şerigatda etmeli diýip duranda aýrylýan bolsa, muň kasy etmekligine höküm ýok. Sen şuny barahym, garaz, Gara bagryny şun bar ýerine getirjek bolýarsyň, seň şunyň musulmanlygyň gaty bir ýalňyş. Ondan soňra näme diýýär bilýäňmi? Munda diýýär, Mufti Merdaniýe sen ýüzlem otada aýdypdyrsyň-da, aýdan kepleň ýazmyşlar. Bar-da geldi mährem namärem gatyşýanmy o diýýär. Bar-da gel, bar-da geldisi ýok. Ine şu 500 san görýäň-a, 10 ýyldan bäri. Lapşi ýarymydan gijesi, hat-da şu ýyl heleýli oturyp läle aýdyşdylar. Läle aýdyşýanlar daş ýerde Sen fakat o kümmete adres berme, kümmet gerekge, inälikim öýüň düýbünde musulman dogan, sen daş-töwereginden habaryň ýok sen. Sen daş-töwereginden habar ýok, onda sen şu daş-töwereginden habar bolmany, sen şu zada girip ysrar etmekligiň, musulman doganym sen muny gaty ýalňyş. Galypdyr musulman doganlar, gyzabat söz bilen, men Hanefi mezhebiň mebnasyna görä aýtdym, bu musulman doganlar oturşaýlady, oturşanak yani. Men ne tenha sen Ismail Ahun Subhani bilen, her musulman dogan bilen ki, şu mesail ihtilafyna bar ardyk, biz oturşmana teýýar. Emma söz näme? Ýalta gyz arpa çörek bahana, 1001 däne bahana getirýärsiňiz. Allah Taala towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.